Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda ilatyn güzöran eklenjiniň agyrlaşýan döwründe zir-dewil çeleklerini dörýän adamlar görnetin köpelýär. Lebap vilayatynda şu günler bu işleri amal edýän adamlaryň arasynda zenanlaryň has köpdigini görse bolýar. Zivil çelekleriniň töweregine hereket wagtaly güýçlenýär. Şu günler Türkmenabaş şäherine zivil dökülýän çelekleri dörüp duran adamlary ýygyderli görse bolýar. Käte bir näçe adam bolup bir çelek dörýärler. Käte-de bir adam gelip giden soň dessine başga bir adam gelip elinäki uzyň taýagy bilen zivil çelegini köwüp başlaýar we soňra-da ol derege ýarajak zat tapsa onu çelekden tartyp alýar. Dip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 23 fevralda aýtdy. Zivil dörýän adamlary esasan Türkmenabadyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerleşýän etrapçalaryndaky zivil çelekleriniň töwereginde görse bolýar. Olaryň arasynda zenanlar köp bolup, käbiri ellerine uly halta alyp zivil çeleklerini aýlanýarlar. Olar köplenç çüýşeleri, plasmasanyň we karton gutularyň her hili görnüşini gözleýärler. Olar bularyň 1 kilogramyny 1-2 manada satýarlar. Bulary satyn alýan ýörite nokotlar bolup, bu nokotlar plasmasanyň dürli görnüşinden plasmasa turbolary öndürýärler diýip habarçy belledi. Mundan başga zivil dörýän adamlar mallary im hökmünde berip bolaýjak gaty çörekleri, azyk galyndylaryny, gökbakça önümleriniň gawyklaryny we paçaklaryny gözleýärler. Olar demir ýa sim böleklerini, agaç tagty önümlerini tapsalar-da hojalykda bir zada yarar diýip alyp gidýärler. Käbir adamlar uluglarynyň hatardan çykan akkumulýatoryny, batereýasyny hem zyňýarlar. Zivil dörýän adamlar bulary hem alyp akkumulýator öndürýän ýerli firmalara tapşyrýarlar. Bu firmalar akkumulýatorlary 20 manada satyn alýarlar. Dip habarçy aýtdy. Türkmenistanda 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisiň giňeýran işsizligiň arasynda habarçylarymyz ilatyň ýitileşýän durmuş kynçylyklary we gün gözeran aladalar barada maglumat berip gelýärler. Bu kynçylyklar köp adamy zir-zivil dörmäge, dilekçilik etmäge iterip, olaryň sany soňky ýyllarda görnetin köpelýär. Häkimetler ilatyň ýüzüňiz bolýan ykdysady we durmuş kynçylyklaryny açaçan boyun almaýan mahaly ýurdun dürli sebitlerinde zivil dörýän we dilekçilik edýän adamlara garşy wagtal göreş yglan edýärler.